Gelýäňmi? Hawa, geldim agam, nirde? Men bagyň aşagynda durun. Haýsy bagyň aşagynda agam, bärde bag kän-ä. Uly bagyň aşagynda. Men seni görýän. Geliber. Hä, boldy ýöreýän ony. Gördüm. Aý-ho, gürleşen bolduň da näle? Näme? Äsgiň näme, öňki bolşuň bolubersene, aýyrsana muny how. Eý, açgy how, telewizorda gördüm-laý how, kinoda gördüm, moda eken. Hä, äsgiň-ä kinodan görüpsiň da. Hawa. Geliber diýen bolmaň näme? Ony bir özüň bolşuň boluber-de, ýa onam kinodan gördüňmi? Hä, inim, geldiňmi? Aha, salowmalikim aga. Waleýkim essalam. Halal nygmatyň önümi dämi? Hawa, hawa. Al. Ýör. Bäý, bä, başgasyram bolup aldy. Eşidýäňmi agalar? Näme? Puluny kim bermeli? Ber. Baý. Sen o eşkiňi aýyrsana-ow. Başga näme etmeli, özüň ber. Ha, bolýar.